Bagtyarçylyk hojalyk jemgyýeti salam. Howa, böyle. Häzir aýdaryn. Gorgunma gaýdym. Salam. Men gurdan açyp welýädim bolen. Geçen şu kätiň ýanyna barar. Şu ýerdemi? Howa. He, bolýar gaýdym. Sag ol. Salam gaýdym. Olmusunuz? Gelin yaşlı, gelin. Şükür. Men gurdan açyp görejekdim bolen. He, bar. Häzir öden Bolýar. çıkar. Geçin oturaýyn. Bolýar gaýdym. Öwle awra, salamu aleykum. Nire buyurlar nire. Şartıcağımı iş alıpsınız bolen şoňa ýürüýtip taňry ýalkasyny aýtmara. Haýadar edilmeli lekeniň. Bir binaňam gutly bolsun. Sağ olun. Ýurt karşardım. Sağ olun, sağ olun. Hani ýörüň men size bir käse çay bereýin. Azara galyp durmaň. Siz bir işli adam. Şoň üçin siziň işiňize päs ýel berip durmaýyn men taňry ýalkasyny. Şeýlemi? Ýörüň onda men size ugradaýyn. Bolýar. Sağ olun. Aýdallaňa düşünýänle ýaşly. Waq öwle awlaga. Men elimden gelen kömegi etjekle. Ýöne oglum muhy ýanyma gelmeden näme? Gelip ýagdaýyny düşündirse, bizem adama düşünjege. Gerek bolsa kömegim etjek. Waq ýaşda. Çekinenirde. Käýärdiň öýdenirde. Gerek bolsa käýemelen mor ýaşly. Ana kiçi oglum penji işläp ýöre. Hawa, tuweleme işiň abyny tabyny alypdyr. Tutan ýerli, batan ýerinden ot çykýar. O ulagluňa bilmedim de, muhyny. Elektron enzamlary getirjek diýip söz berip innem gaçyp ýör. Bu guruluşykda öwle awlaga. Guruluşyň her minuty gyzyla bara. Obyektleri wagtynda tapşyrmaly. Näme? Şöhrat oglum muhy iş başarýan oglan ýasaňyna aýdym da. Bäý gurtsan. Muha beýle bolmaly. Men onu öýüm man sözüni tapylar ýalydyr. Men gideýin. Bolýar onu. Sag bolun. Bolýar, sağ olun. Öwle awlaga. Ha. Gaýdar ýaly ulagyňyz barmy? Bar gurtsan. Bar. Bolýar Bolýar, onu. bolsa ýaxşy. Sag bolun. Bolýar. Sağ manlar. Owatyr. Amca. Birden nire uğradın? He, näme? Ay yok, yönü soraýdym, näme bir soramak Bolýar. O wagitçik. Muhdiyen bir ýite öldürecek. Soňra kerwenlere barjak. Ondan bir perizat gyýdy boljak. Garaz şey diýdejik aýdaý şuulçuza jigim. Şeylemi? Şey diýip çık aýdaýaryn agamca. Uy, ýoksa da sen owa ýan ýakyn edip gelmedinmi? Geçen bolsa bir näçe gün geçendir. Ol nemede? Men kakymyň taşrygyny ýerine ýetirýän.
Öydekileri de şey deyip şuğulatan. Ben senden katı vermen. Jigim can. Şeýlem agamja. Bol ya. Erkin. Bu şeyle. Gidiver doğumcugum. Ki. Bar. Ki. Ay şu meni agam mara. Ki. Oyunu kenne. Güllörün yazını. He Şöhret. Gel geç. Men size peyat gelberen nälerine? Yok Şöhret. Gel otur. Näme hizmet? Keyfine mi? O neme de men ol Aydı ver. aysam men muhudyen bir telekeçe daşar yurtdan elektrik enjamlarını getirmeyeni uyurdum. Kakamam havar va. Yön ol başta boynallı. Son pulunu öňünden geçirmeli baytdy. Yer on soň. Men öňünden geçirip bilem zok. Gümrükden geçen soň töler diýip aýtdym. Doğru aydıpsın. Bolmalsam şeýle de. Wah, dogrulo. Yöne men kakama muhy iş başaryan oglan diýip aýtdym. Yer aýdanda näme? İş oňurmasa oňuranok diýip aýdaý kakaňa. Ya men özüm gülüşäýin. Yok. Gerek gel. Onu men iş başarman çem gelene anant bören adam bolýanna. Sen menden näme isleýäň Şöhret? Eger mümkin bolsa öňünden pul geçirip beräň. Muhyn hasabyna. Biziň artykmaç pulumuz käne? Sen onu nerden bilýän? Neme men täzeliň ýanyna kakam kompýuterine girip näçerek artykmaç pulum bardygyny bildim. Ine köşek. Sen bu hereketiň kanuna laýyk gelen ok. Muňa düzgünü bozmak diýilýär. Bula bir. İkinciden artykmaç pul diýilen zat bolan ok. Hemmesi hasaply. Hemmesiniň öz ýeri bar. Diýmek pul geçirip bilmeýäňiz-de. Yok Şöhret. Men gurdan aýçy habarly etmeýän hiç ýere, hiç hili pul geçirip bilmeýän. Borda anna. Gaty görme Şöhret. Gaty görem demeňe çekladym mamy. Onsoňam güller ýazyny. Bu zatlary kakama aýdyp bermeň. Yer kaka. Näme habar? Uğurtmy tilki? Ýoluňa geret. Gözüň ýolda bolsun. Hormatly prezidentimiz şeýle uruşuklary ýeli arasynda togumly, başarjan ýigitler ananmalyk gaty dogry aýdýar.
Ay kaka, men näme ileri diýip eşitdiňmi? Eştemok. Yöne ol sen gelin arastalığının kime peydası var? İş başarmasan, veren sözüngde tapılmasan, yolunu seret. Havahan ol. Sen hali kakın öňüňe tutup, ulawdy busup oturman gurdun yanına bile varmar ekeninde. Özüň düşünürmeliň. Oğlum kakasının yanına yüz karatdın ha. İş başarmacak gördün. Söz vermeliler ekeninde. Ay kaka, sen burada diýýäňde. Düşüneň okda ho. Oň çylşyryn ýollary bar ahyryn kaka. Yoluna seret, yoluna. Kulağın menne olsa da gözün yolla olsun. Men näme düşünmesem, levziye zada katı berk düşünýän. Rast levz etdiňmi? Sözüňde tapılmaly, levziňde durmaly. Bor kaka. Menim ädimde durar. Görürüz. Görer. Men sözümü aytalap durmady, yoluna seret. Yoluna seret, ana oşlary sürediňem. Bor ho kaka. Kaharlanmasana. Waalaikumsalam. Salam oğlumlar. Arma göreyim. Var olmaz sana. Waalaikumsalam. Salam. Yerin etýän, yetişýäňiz mi? İşgotolary koýan hemme. Hemşirken var mı döktü baş. Şuna ayrı göreydik. Ha, keçi köprüden bakalım içine aylan ayır. Yürü. Yürü onunla. Verdim. Verdim yürü. Bolupdur. Ýör botogam göreli. Yürüm. Ağdalypsyňyz öýde. Berekella. Ne bol ya. Bu derdi näme? Ya. Tilla seret, yakalar azıcık uzoltmaly, yeňi adynam naşlamaly. Gördüňmi? Ne bu şo seret uzoldursun. Ine yeňi adlaryny uzoldursun-da millileştirersin. Yakalar yerine düşüpdir. Ýöne birazajyk millileştirirsin. Düşündiňmi? Akdaýynmy? Hawa. Taslamalaň üstüne birazajyk işle. Ondan getirey bolýarmy? Gelýäňizmi? Salam Tilla. Gowmugy? Tilla gowmy? Salam. Salam gydlar, salam. Gelin geçin. Çaltyrak gelin. Gel çaltyrak. Siz näme işlediňiz bugün? Täze gelen haritler rejelek goýdyk. Berekella. Sen dukanyňda haritlaň emes ýetýärmi? Hawa, hemme zat yer ber başlyk. Bolýa gydlar. Müşterini kabul edeňizde ýylgyryp kabul edin. Ýüzüňiz kuşurtup kabul etmeň. Olar sewda etmek elýärler. Siz ýylgyrmasaňyz, siziň hem sewdaňyz bolmaz. Şeýledämi gydlar? Düşündiňizmi? Aýna, şular bir hilseň ýüzüň salyp görnýärler. Saňa näme bolýar gydym? Ýok, başlyk hemme zat gowy. Şeýlemi? Ona näme gydlar? İşleşiňiz bilen bolýaňyz, halatlaňyz, ýeýäňiz, ýylgyrypym garşalýaňyz. Bolýarmy? Barıň gydlar, işiňiz bilen bolun. Aýna. Ba başlyk. Sen durmup gel. Geç otur. Geçin. Ana gurdan aýç. Bir kemi mebiller bilen elektron enzamlary. Ha, mebiller diýdiňmi? Hawa. Dogry aýtdyň şunu. Gowy ýatdyk. Häzir jana diýär.
Benim geldim dedim aşağı. Rahatlarım bozuldu. Yudur. Tepelerine de oturuyor. Ana bu uyuzluklar ya. Oradan da atalım. Alo. He. Ho, gurdan ayç. Salam. Salam uyan. Gurdan ayç. Mebellan pulunu doğru geçiripsiniz, sağ olun. Kaytaba size tanrıyal kafın. Buyurcularımı iyi veren mebellerini juda haladılar. Şeyle mi? Onu men şun mebelleri size uğradı vereyim mi? Hava iyi vereyim. Hava getiriversinler. Seninkilerden o yerde adam var. Düşürüp buruna versin. Bolya, sağ olun. Alo Şöhrat. Ho kaka. Oğlum sen hazır nerede? Öyde mi? Ovada şu var. Şöhrat, ol Evva Çaykon oğlundan derek yok. Elektron enzamlardan ne var? Giyeceği alayta işimiz katı öktülür. Tapon nerede olsa. Kaka ol öňünden pul geçirmeliydi de. Mana gep gerek değil. Masar bolsa şunu ayıp berekenne. Oňorjagını, oňormazagını şunu aýtsyn bana. Ýörüň onunla. Alo. Annam. Dost man gayrat etdim okuyun tap bersene. Ayo men kakam onu maskara ediyor da. Gayrat tap bere da şonu. Hava. Şeyle mi? Bolya. Gayrat etdim. Ne gördünüz mü Arslan Cumayış? İşinize adam besverili. Elektron enzamlarla mebeller den buyurdu. Ene de netice. Mebeller atayar, elektron enzamlar henide mi veren? Hatta oraya diyen adaşlık. Buradan ayç. Daha da alat etmem. Hem mi dağdan bir alası tapırarlar. İvalya yer gittik. Söýenok, söýe. Söýenok. Söýersiň. Salam. Sana näme gerek? Bağışlan. Bägül maňa siz gerekdiňiz. Vay bu oglany, sen meň adım nerden bilýän? Bilmän näme, gerek oda bay bilýär. Asmana qarduğum ýerde gowuşdy. Men sizi ýeni bir ýerde göreýip arzu etip berdim. Diýjilerini da düşmedi giýdäňiz. Bägülmaya? Hakyky özde. Dur berim wakaly. Men sizin sarıňyzy bir atışyma seret. Da. Ay oğlan, ağzın diýeni guloň bir eşitýärmi? Diýmekden arada o emekden gözlemeýsin-de. Wah, hawala. Ýadyňyzdan çykmandyr. Bägül men sizi birinji gede görümde. Yeri bolly. Ağzın önüne ury bermeň. Ýoksa dogonlarym seni itedala daýmasyn. Gowy geleniýiň gelip bolmanka ugraş ýerden. Akıllı odan namusçun ýa-da eken.
çaymelmay bulam. Ne etsem kem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ata, O kızım. ata çay demleyin mi? Näme nähare değil, unaş keseyin mi? Unaş keser kızım. Unaş kesip bolonsoň tabaklarına tayarlık görüver. Bor ata, bor. Oho! Evliyağlı. Esselamu aleyküm anna. Ve aleykümselam evliyağlı. Yaxşımı hadaylar? Şükür dahi. Hemme sağlık mıdır seninkilerim? Sen nere bir yerler nere? Ay bir inşallah develin geldik Ve de. aleykümselam. Şehitmeli gelmeli. Gözüne mongot mi? Yaxşı, yaxşı gel. Gelin. Geçiver. Ha, tuğuleme. Tuğuleme. Hem mongotçuluktur da anna. Ova, sağlık, kurgulluk. Özünden kurgun mu? Şükür dahi. Be, ölmedi ettiyerler o. Hop, toyda tomarada görüşemedik. Şeyle ol ya da. Adım ayarını alada da var da. Han otur. İnim geçey senim. Anna ağa, siz arkayın oturuverin. Kaka men her bir salimden gelecek. Bor köpeklenmen yönü. Bolya kaka geliyen. Oturuver. Tuğuleme anna sene dünyanın taşını düşürüp oturdun o. Alo. O bala. Ova. Ertir akşam kurt kalkınlardı. Koy. Yok ne mi? Atan varmada bolma da. Sağ ol. Sen hem aladan yetiyor diyen anna. Oh. Korkun musunuz? Ertir mi? Ertir akşam mı? Yağmaz. Kim aytsın? İnternet şey diye. Tuğuleme, tuğuleme. Takılaş bağışla. Bunlar emedil şu vakt. Dilli uşanı hali. Ay yok la tuğuleme sen hem harakatlaşık bölümünün iş yarıyalı olup otursun ha. Oo. Harakatlaşı kem yok. Koş oğlum. Hani yok çay getirin koy kalkınıza. Berekella, berekella. Ne getiriyor ya? Ya. Ata çay getirdim. Başka gerek zadın bağım ata. Yok bolluk yedim, özüm sağır. Tuğuleme, tuğuleme. Oyna ver. Akıllıcadır öyle. Al çay iç takıllaş. Yüzü koy kodanım alıver. Ova. Takıllaş. Aydı otur kulağım seninle. Neme de? Havarınıza geldin mi? Hava. Ha. Aydı ver dinleyen. Anna mene burada da bir yanılttı mı öde? Onu da sen yanına kaydı verendirin. Sen düşünüyorsun deyip. İyilik bola. Çekinme de aydı ver. Aytsam anlacan o bizim doğmamız bir işi boynuna alttırdı. İnnem olam batyan idi nimet idi. Onurum mok deyip bize Urtyalı bir hüremete bile mokta. Hever kurtsanın delalatı kömüğü degeymen kadik gelsin bana. Öyle oğlu. Sana gönülak gelipsin. Doğru edipsin. İnne mi kıyımı gönü vurrun edeli. Ama zaten şu an oğlunu ne yaşa kain senem on batmağını dözmen urnayan. Söyleden. Ula doğru. Benim öğüt oğullarımın batmağını dözmörün. Söyleden. Söyle. Söyle olsa gel şu meseleğini oğullarımızın öğüdüne koyalım.
Doğrusu men oğullarımın işine, iş meselesine, pul meselesine katışamam. Bediysem, oğullarına sözü geçmeyenler öğütme. Ay yoklu. Uğurda aytmak men bilen, sözmögüm, on bilen. Yani, uğur, anda olsun oğlu. Angsat eciden taşlava gitmelilerdi. Oh! İştemesin. Yok oğluk. O egilik. O ertir akşam. O zana diyorlar. O. Sen zana denin kovalaydı oğlum. Ort turanı. Sen menninle. Bir öğle ağlağına sen tanımalı. Ağağını. O barık kaydıptır. Ertirem son oğlum muhu varar yanına. Hani dinle de bir maslahatlar. Ne edip bolacak? O. Sağ ol. Yaxşı. Sağ ol annağa. Sağ olun. Yıkılanı kaldırmak, har berge batana kömek etmek arızdır, oğaptır. Sağ ol annağa, sağ ol. Dokti tilka varandan ağacın olsa guurda var deyiptirler, sakallar. Olay. Eğer kâdilikler gepleşi başlaya. He. Vaktin olsa öğü girip bilece oturup göreyeli. Çayın olsa inni çayardı annağa. Naharınam neyme soğumadık bolsa. Kaka, mene geldim. He. Şeyle mi? Annağa çay içip bolaydı öydüyen. Şimdi neyme ruhsat bersen men kaydayın. Olay, yağdığını seret. Mürühü değil. Sağ ol. Ya. Tanrı yalkasın. Tanrı yalkasın. Biley alkadın. Salam Bägül. Hawat gelip ikimiz bagtly durmuş kurarız. Sonra men seni ülkemizin en gözel yerlerine, dağına, düzüne, gülälekli meydanlaryna aylarım. Her ýylyň bahar aýyna tebigatymyzyň gözelligini gören her bir adam uzak wagtlap oň täsirinden çykyp bilýänlerdir. Dağlarym uççöpleri, canlary, kışa arka atıp baharı ulu joşkun bilen karşılayan ýanlar. Tebigatymy baharın jana gelen kesmini nun terem taqdim bilen kabul edýän ýanlar. Oğlum, Ha, ece? okuwa taýyny görüp oturýarsyňmy? Hawa taýynan ýany öde. Ay, Belki geçäýdim de. Nesip bolsa geçersiň. Hawa ece. Menden gerek gatyň mamy. Yo, sen öz işleňden arkaýyn boluber. Söylemi. Hawa. Sen morsa ýaza ber, oka ber. Bor, Nesip hukman bolsa ýazar. okuwa taýýarsyň oğlum. Hawa ece. Arkaýyn işleňden boluber. Bor oğlum, bor. Şu wagt ýanyma ejem gelip gitdi. Okuwa taýýarlanýarmy diýdi. Hawa Bägül. Men şu wagt hyýalymda özümi sen bilen erik armut gülleriniň arasynda duýýan. Bu kuşlaryň saýraşýan seslerini ýytene.
Ine de gayadan inen saglaw. Şahir Gurbanadar edidi. Öz ýazlarym diýen goşgusyna ýaz pastyny tariflap şey diýdi. Durno cümcümeli, älim moşorly, ülkäme toy bolup gelen ýazlarym, edepli, ikramly, gunnuz goşorly, bät edişden gyýdlar bilen ýazlarym çağa bolup ýaýlalarga aýlandym. Ýigit çykyp görmeginden doýmadym. Kämillikde Şıgırstanna ýaýnadym. Ýylla ussat bolup gelen ýalarym. Sen bir jaduwy sen, giden bir many, özüň bilen sallaşdyrdyň insany, maňa il günümiň şöhraty şany nesip etdin seniň bilen ýar. Uy bägül. O arada men yer türüp ýörkäm. Sen bilen boljak duşuklym ardy ödüp, joşup aýdymam aýtdym. Şonda sen men ýydymdan ekin meýdanyna gelýärmisin. Maňa çaý goýup berýärmisin. Ay ardy uhyallam da. Bägül. Sen gülgülälekli meýdanyna güller bilen bäsleşip şeýle bir owadan men öz durmuşymy sensiz asla gödem getirip bilemok bägül. Bägül. Biz günüň ýaşçyny synap, erte täze dogjak güni bileje garşylar. Men hatda bir şahyry öýkünüp goşgu düdüden boldum. Seret, gojaman dağlaryň parlak ýyldyzy, türkmen sehrasynyň söýgüli gyzy, egerde tebigat aýyrsa bizi, galsyn kalbymyzda söýgümiň izi. Näetdi? Uy bägül, wagt tapyp bekatuda da geläýdi. Yoksa men tuğdumda näme diýjegmen bilemok. Hany taýyň diýip soraýara her gedek. Bägül, vay genneci, yüreğim ýardymla. Vay yüreğim ýarlar ýa. Näme okuyan beýle bu korýan? Men ýöne kitap okap oturdum. Kitap okuyan? Hani menim okak gören şu kitap. Hani Bägül berýäsene bolsana. Okap göreýinne. Genneci. Kitap okuyan neydi?
Gence borlu okumayda. Ah sen gara olliyse. Görsen kim kimler hat yazıptır. Kimke bu hat yazan? Kerwenip bir oğlan genece. Bay ba. Goşgudağım yazayıptır o. Kocaman dağların parlak yıldızı. Türkmen sehrasının söýgüli gyýdy. Bay ba. Egerde tivigat ayırsa bizi, galsın kalbıňyzda söýgüniň ýyzy. Gence bolýaly. Men sen söýgüňe ýetmäge hükman kömek eder. Men ejejik bağladym. Saat 7 oldu. Şöhrat, O kaka. sen bilen gurrunma. Aydı ver kaka. Geç diýilende geç dağı. Hökman ganyňy zırmalmy. Näme beýişip dursunuz? Senem Şöhratjan gördüm, jynyň atlan berýärdi. Geçdenem oturda. Borleje. Näme kakyn kılıgyny näme biletdi? Çeper, sen goşulma. Sen bulaşdyrýan. Bar naharyň bilen bol, bar işiň bilen bol. Şöhrat bilen özümüz düşünşör. Sana kerweniň ýerinden mark geldim. Näpdin? Ya yeni ertir diýip başyňdan sowajakmy? Sen ertir diýdiň, etçekkel diýdiň öýdýän. Ýokla. Ýene owa bark geldim kaka. Şey diýe, yer onsoň. Taptım. Yer sürüp bererken traktorly. Ötünjüm soradym. Çağıranyňam aýtdym. Ha, yer sürüp Hawa. berdiňmi? Yer sürüp yerden başlanmaly ha dogry edipdir. Kakada nur ýagdy, ilki bilen yerden başlapdy. Ol ýykylsaň yere ýapyş diýen sözi köp gaýtalardy. Atamam salam berdi kaka. Ha, eten bolsun. Owamada toy aýat geçen ýerlerde aýlandym. Aýmra dağanyň, Juma garajanyň ýerine görünüp el galyp gaýtdym. Tu öleme, sene äri işini bitirip gaýdypsyň. Çeper eşdiýäňmi? Ha. Şöhratyň aýdyp duran zatlaryny. Vay. Bugün gün nereden orka ha? Ana täjejimdenem habar aldım. Atamyň öwrüji ýaly süýjük köke sowgatçyga meltdim. Kaka. Kerwenin boýnalan işini diýinligi gönügeler nip söz berdi. Kerwen ýüreginde kine saklana okeny. Şeýlemi? Hayran galdım. Basym ýene kerwenlere gitçi kaka. Berekella oğlum. Hawa, owamyz tanar ýaly eken kaka. Täze katar jaýlar, täze medeniyet öýü, saglyk öýleri, çağlar wagy. Gara owa düýünden öňgeripdir. Ene gördüňmi? Sen şu zatlara üns vermeň meni gaty begenlerdi. Hormatly prezidentimizin owa siýasaty totuş ýurdumyzyň owalaryny özgertdi, gülgüldarlygy urdy. Indi her bir owany şäherden petler ýalylar oğlum. Bizem şoňa jogap edip her birimiz öz ornumyzda halal rahmet çeksek, ýurdumyzyň ötüşine azajygam bolsa goşant goşdumyz bolar Şöhrat. Ýöne kaka. Men owa ýene kän giderim kam diýen. Owan gowy gördüm. Adamlar açyk, mährli ýüzlerini diýsene. Gaty gowy, bolmalsam şeýlede. Owa biziň örkümüz, owa biziň kökümüz oglum. Ondan arany üzmek kökün gyrmakdyr Şöhrat. Yer onsoň kakam maňa gelen oktup käýinmedi gerek. Hey ýok kaka. Bolýala. Kerwen tap oňarypsyň. Yaraşypsyň. Ine munyň bolýa ol. Berekella. Inni işleriňem bir ýola goýaýsaň men senden gaty razy boljak. Bol kaka. Indi men sen ýüzüňi ýere salmajagymy söz berýän. Bolýa. Hani? Ejin pişiren naharny kol iýmetege gowluga garaşma. Men ýa-ni Näme pişirdirsiň? Ýene ýeme üstüne.
He, atalogly kiňinden üstünden uljak bolýaňyzmy? Ýokla, sana da atyp bolmaz. Getiräýin. Ejeden tagam nakanyňa garaşýar. Ay bolýar-da. Hani? Ejim pişiren naharny kol iýmetege gowluga garaşma. Näme pişirdirsiňiz? Yeni iýmet üstüne. He, atalogly kiňinden üstünden uljak bolýaňyzmy? Ýokla, sana da atyp bolmaz. Getiräýin. Ejeden tagam nakanyňa garaşýar. Ay bolýar-da. Cuma. Nereden gelýär? Daşardan gelýär. Yine itin yanına var ya. Sen ho itten başka güymencan var mı he? Bar git de derew mahallan yatan arasala. Gorlay kaka. Lokman kakarlan imuş buyurmalma. Yön aydan da arastalan yara soyatak. Gepin köpeltme de dilen ölen mol. Bor. İllen tenyal yiğit çıkan oğulları şerhere gidip okuğu irmen aladın. Sen ol itin yüzüne selip telk edip aylant gördün. Hay ulu olu ban olmadık deyse. Sana. Ne emayt bir çaynak çay kadıv alyanız may. Bardım mı ne bardım? Ömür gözüm en var ya. Hiç sayetmiyor. Cuma? Kakaň näme gakarlanýar? Kakamdır dayıcı. Kıygırmağa da attakları gözüne men görnäýän. Sapar eller da atdyň okşo. Mahallara seyretmelen men. Yatar aslanamar bolsa da men. Vay bolýaly oglum, bolýaly. Kakaň diýeni bilen mol bersene. Ağaň bilen bastaş bolup geçýän desen. Akyllyja bolarlar. Hana ağaňa melletde işläp ber. Bar ağaň ýanyna kömek et. Basım gulluğa giderim. Men siz ne ederken? Hüngürde men git. Hani getirsene saltıra. Vay bardım. Kanagat yok da sende kakati. Kanagat bor mu ho? Hellenmer bir çaynak çay dile bismil bolla senden. Vay yer bolýaly koşuşlene. Neme
Bu kakasy Yerine mi oldu? Ya yine gelini ököledi mi? Vay, yokla. Gelin çağı qowla. Tuweleme inni öde sığır sağya. Hamiram öde diye. Hana tamdırada nany öde yap ya tuweleme. Yerine mi oldu? Ay hiçle. Neme da kakasy? Men sen bilen bir zady maslahatlaşaýyn gördüm. Yeri? Bu neme qyýly bolsaňam tuweleme gapyň häl şunu qakyp durýarlarda. Mena bägul jany ho ödýegenim bek janan ýetlep ýörün. Çağalygyndan amol bizimkiler sorap ýördi ony. Ey vay. Ay canım näme? Hey obaň içinde eli telefonly surat alıp ondan ona selkillep ýörenenim bar. Giýe warmy? Nalaje deýne ony. Vay, näme famşyn? Allah näme yumur yumşak oglan? Maňa yumur yumşak lellim giýew gerek gel. Maňa ulagly jipli, gözlerinden ot çykyp duran, dogumly, döwletli maşgalan çagaty gerek. Düşünýärmiň? Vay, sen hol nur ýagdyň ogly kerwene diýjek bolýarmy? On ille näme artykmaçmysyn? Hana okudan ama ýykylyp gelipdir. Innem owaň arasynda ol qara ýagy bulaş traktor sürüp aýlanp ýör. Yer kerwenli gurrun nereden çykdy? Ay ýöne bir asyl kysyn aýda ýanna. Tüket. Gurlan gurrun ýalňyş bolup durdy. Nur ýagdyň oglumyş. Onu asla jynym alany. Gow sen bar işiň bile bolsan. Vay, şu sen bilen maslahatlaşaýyn diýip menem mara. Gowsy gürlemägildi. İyi bal zat aýtmajak bolsan gowsy gürleme. Goýsana kakasy. Bi. Hay bolýarda. tuweleme. Qyydym sen muny gülýaljak edipsiň. Berekeli awalam. Sen muny gelnejeňe de öwrede wori. Borene. Ene, sen menklik gorsun gerek. O näme diýdiň molla balam? Gelin, sana näme boldy? Ýüzüň salyp görnýäli. İyilikmi ece? Näme bolýar sana? Qaqaňdyr da kesirligini edip otýar. Men sen bek giýegene beräýel diýsem, ýeňse damar gatady. Vay, ece. Gaýdyp bekkiň adyny tutma diýmedimi men ýanymda? Qaqaňy çeken damaryň gursun. Bizinkilerde näme ýamanlyk gördüň? Qaqaň kiňiň ýanyňyzda bizinkileň adyny tutsaň, edil odalaýaňyz ýöne. Yoksa da näme? O kerwen bilen ýene hymmasyn men mamsen. Bileýsem satçyň törn gys. Sona gelin. Bu näme etdiň boldy? Bägulcanyň özü bilen geňeşmän onu aglatyp goýbermäň näme? Gaýnataň bilen bize men tek diýeri. Çağı sen kim bolsa agtyk bizinki. Bize de sala salmaly bolsun gelin. Özüm diýir bolsama agtyjamy agladyp başga birine berip goýbermen. Şonun bilip goýun gelin. Ata, men sana bir zat aýsam käýemersiň gerek. Yok, kıydım. Ecem bilen Qaqa meni halyma ýany oglanmy durmuşa çykarjak bolýarlar. Yer O bakalım. bikki çıkan var ana şoňu. Bolya kıydım. Bolya. Qaqaň bilenem. Ejeň bilenem ödüm gürleşer. Sen gitdejik arkaýyn ödi işleň bilen bolup berýdim. Bar kıydım. Bar. Hey bala. Hey bolya.
Ha. Oğul otuyor mu? Ha, gel kaka. He. Bir atacağım ağla paryanı kendine. Kim onun ne dedi? Men bilmedim kaka. Sen bilmeden men bilyen. Eşlik geldim. Begülcan kime deyse şoma da çıkar. Yani şu mesele var da ecesilenem seni men ediştik kaka. Men aqidimi döwletli yer vermegin tarapynda. Sen oğul şol örköne düşünjäňden henidem saapdan bilmädin. Bu kime çeken häsiýet bu? Kit alın galman eşe o sen oğul. Men gepim gepdir oğul. Agdyjam kimi taýlanmasa şoňa da çıkar. Men ýigit saýlap ýören gydym ýok kaka. Asyllyja gydym bar. Çeder diýdim mi? Ödem çeder. Onno enatada ıhtiyar ýok da kaka. Bir näme hazap dämi? Evet ornuň bil oğul. Men diýdim mi? Şoda bolar. Bolýalay kaka. Gaý ýok, gopuz ýok. Gopkun turdup oturmaly. Munýaly meselede öňünden aýdylşsa bilinçde gowdur oğul. İş işten geçmäke düşünçden gowdur. Ýogda bir ýawreçiň ötünden barylmagy mümkin. Borla kaka. Kanymyz gaýnatyp oturmaly. Çay başynda gowda atlan gurruna delli. Çay içten içeli oğul. Ýöne men diýenim bilen bol. Bor kaka. Sen näme diýsen şolam bor. Häle şeýdi. Kaka. Ejem nahar taýar boldy diýe. Ya nahar şu ýere getiräýinmi? Şu ýere getiräýdim. Getiren Jincan. Be. Bolun burşuny. Ece. Şugun şöhrada bir zada bolupdyr. Öňküligi ýok. Aşk bolan ýaly şöhrat Ece. Şuş diýdim ben sana şol şey. Aşklyk aýp zat däl, her kimden başynda bardyr. Ne bolýardymy? Ece. Öde dün oba gidip gelen ver tapdy şu burşuny. Şöhrat. Ayt eşdeli kim ol? Adyna kim diýerler? Begül Ece. Begül. Öz obamyzdan. İncirliden, Kergönlüň obasyndan. Vay, gowduny. Asyl anny täşleri görme görşegi deýnip berdim. Şeýa bolaydy. Nerede ýaşaýar? Köçeleriň ady näme? Kimiň idi? Näçe ýaşyndy? Boýu näme? Dur Ece, dur, bolýa häzir. Ýazyp goýupdym öde. Ne?
Hani? Han getir okayn? İncir lobu. Bulary anna teç gowy tanaýandyr. Gece sonu qakas qiyas. Bolly. Anna teçdenim soraýyn. Şo bilýändir. Onuň onasa oba ataň ýanyna baraýyn. Oňa da geňeşik. Galynyň görübermeli orada. Soruşur, iýdeşer. Onuň näme ýedilçäp bir kesipdirler. Maslahatly biçilen don gysga bolmaz diýipdirler. Göwn açyň ýol açyk diýipdirler oglum. Atabalarymyň aýtmadyklar diýip. Şu zatlar men kiçilikden ýatdym bilýäne. Şöhrat, akylly bol. Ne gördünüz mü? Hiçten giç ýaşy diýipdirler. Azajyk giyjirän bolsa iş bitirip ketdiler. Burdaga. Dogry gelen keyin ködünden başga aýby ýok diýip mene gelip ýagdaýymy düşünýärän dedim. Bolýa, haritlaryny kanun boýunça gümrükden bäri geçen bolsa puluňyzy geçdi bileň. Sag bolun Gurdaga. Şöhrat etse begener. Näme Şöhratyň bu zatlardan habary ýok? Wah Gurdaga, intek aýdyp ýetişmedik-de. Mene Şöhratyň gödüne görünmäne ýüzüm ýokdur Gurdaga. Beýdimi? Dost sizinki. Olan zady bolşy ýa düşündirseňiz Şöhratam düşünür. İş tabi, onça-munça zatlar bolup dura. Dogry aýdýan Gurdaga. Biz hökman Şöhratyň öýküni ýazar. Elbetde. Bolýa ýigitler, mene howa mendiline barmaly. Abada daky guruluşymyz aýlan gaýtjak. Bolýa Gurdaga. Ýaşsa bol. Bolýa Gurdaga, tagaman baryň, sag bolun. Gutlaýan dost. Sag bol. Seni mutlaýan. Düşün hani. İne geldik. Sağ bol oğlum. Köp sağ bol. Bir Cemal. Senin milliğin ayak ucundan gidelim. Bunun gidip görmedi. Özüne kovulu. Gitti, mergeller kıyıp çıkar ya anne kedi. Bilece gider, tak koyuyor. Gidip orta gider. Koya sağ olun. Sağ olun oğlum. Aha, Ece, geldin mi? Salam aleyküm. Dağlılar. Bir etsen kurgun mu oğlum? Daha şükür. Ece, elin taçaklı nereden gelýän? Be, nereden olsun? Daydım kıyas geçen kıyısını kuda olup geliyor. Şeyleyerek daydı. Bolýa la hobi. Ağzından huda eşittin oğlum. Oku bir giysin makali. Kuda topu var ne inşallah. Anteş daydı. Şey seni, bulmasa okukturan sonra kat petek katlatcan seçecek beni. Yer bolýa, senen tek okuňur gutor, senem göräýär. Ýöröw, petekçi. Hemme zady goşulýan aý bollar. Sağ olun. Bolýa balam, bolýa. Borece bir soňrak geler. Bollar diýdi. Bor. Senem derewş meselen gozgaýan aý. Meret. Meni o sana ýeke tutda garaşaryn. Sere tap bolguny, öz elini elinje gowşurgun. Seret gelenjetine beräýme. Okosam bolýam? Yo, okamaw juýuňa sat. Yer bolýa o, aýdyşyň ýaly ederdim. Yeňesin ıltiyarlaryň. Bol, koy owany ördüň. Uy, mene eşim salsaýyn sen ýöre ber. Bolýa, onu menim eşim salsaýyn. Bolýa. Ýeke tutda görüşeriz. Bolýa. Sağ ol. Bar.
Arma maksat. Bar bol. Alayda şu telefonu. Alo? He, Ece, sen mi? İyilik mi Ece? Oğum yağdaylan. Kıydım. Yüreğim kısıp yağdaylanı bileyin deyip sana deydim. Aktıcaklam, giyevdağım sağ vurgun gezişip yörülür mü? Hudaya şükür hemmemiz kovu, aktıcaklar ama oğu. Kovu olsanız bolyalı. Maksadam ekinlikini bilen uyumen piyor. Şu adam hoğlayın rezil yapıyor. Ödün oğum Ece. Kervan neymiş diye? Vah ödüm kovula bağlam. Kervan canım şükür işlep yör. Kaptalından okuna da tayinlanıp yör. Ödüngüm aram sana değmellağıydım. Şok gidişin molaydı. Vah. Ece can. İşken olan son tıpın polyamın eme. Can etmeyene vaktan tapılan o. Yoksam günne can edeyin hem diyen olin. Başagay olup geçeyen ne Ece? İşine kendir olin. 6 ayda bir kıydecik görme görşe geleyinde de bolman normallağıydım. Bir hili seni küyütepler gidiyenlağıydım. Bor Ece can, bor Ece. Elim boşadığı var kaydarın. Menden katı görmeye gör Ece can. Yoklağıydım, katı görem okla. Ene yüreği de görüsüm geliye de bağlam. Ödüm marayın nitemem, enni yaravuluğumun mu vuruyor? Oh Ece can, menem seni görüsüm geliye. Bir akşamcık yanımda bolsaňam, didarıňdan gana aýjak ýaly bolup duruna bağlan. Bor Ece can, men sapynnygym mararyn, ödüňe gowja seret. Sen arkaýyn bol, ödüňe gowja seret Ece, hoşanna sag bol. Bolýa bağlan, sag bol. Sagaman gelin Ece. Sizem sagaman işleň. Bolýa-da. Yeri, iyilik mi? Ana tasaydym näme diye? Wah iyilikle olin. Ýöne göresim gelýär, gelen ok diye. İşim köpde maksat sıpıp bolýarmy? Eceň gelýän orta maslahat näme gerek? Eceň görülen göre söylenirdi. Wah men gitjekle ýöne. Bahana tapmasana. İşin bahana tap ejeňin jytjak bolma. Bazar etmene wagt tapýan. Sowlup bir ýet gaýda aýarlar ýanyna. Kamana men seni goýbermeýän ýaly.
Meret, Beğul. iyilik mi? Salam. Sen näme işläp ýörsiň bärde? Men seni sorak geldim. Men nemi diyecektim? Meret. Näme sakawlap dursun? Beğul, içeri gir. Tiz ol. Sapar geldi. Men seni sorak geldim. Salam. Salam. Hawa aýdy. Sen şu yıl okuw tawşyrýanmy? Şol sorajak gollumlay. Näme? Sen maýyna 5 ýyl oka diýjek bolýanmy? Uy, sen okuw kutaransyň. Neme? Neme sorajaktymlay? Ýanky. Ha, ağam, sen son kuwatlar gözüme gelen oga. Şu towaraklarda bir hil kän kowajaklyar. Adaşyp görenler dälsiň-de. Adaşan olsa yol orkadaýar. Han ýörünim, ýydyma düş. Basýar. Bas. Iwek. Iwek. Näme ho, itiň aýagyna solaşyp berdiň. Han ýör, çykaly. Ýör. Berekella. Berekella ýollar. Bu edeni şoňa sapak bar. Inni gaýdyp şu towarakda görünmese gerek. Menim şeýit berýärmeli. Berekella. Ýör. Ýör. Aha. Veda geliyor. Ey vay. Yerdos ne ettin? Näme näetdim? Ine bolan zat, görýärmi? Oňa näme boldy? Ite ýazdylar. Teýjalnym o. Buruna bolan oýntar. İtlerine? Gözüňe näme boldy? Näme roýdýan? Ýylyň howlusyna barsaň, boljaň şudur. Näme boldy? Ağa turdy. Urdumy. Däriňe ağa turdy, balaňam itlerdi isledimi. Hey don. Ollesene. Ay bolmadı. Ollet diýano. Bağışta don. Men näle beýle boljana. Yok, lay, söýýäne biri, söýleýän biri, urlaýanam men. Bağışla don, bağışla. Gatur berdiňmi o? Ha? Gulawa bestel o. Hat berersiň, mene sana hat. Wah. Ha. Bolya dost, bolya indiki de özüňi däýerin. Sen gelýärik. Gelýär. Hadi, yer. Yer. Bolya.